Türkmenistan'ın televideniye, radyo gepleşkileri we kinematografiya baradaki Döwlet Komitetiniň başlangyç hüner okuw mektebi 2019-njy, 2020-nji okuw ýyllary üçin şu hünerler boýunça talyplyga kabul edilýändigini habar berýär. Teleradio gepleşkileri guramak we taýýarlamak, teleradio rejissörlük işi, telekinooperatorçylyk işi, kompýuter montajçy, ses rejissöryň kömekçisi, sport synçysy, mahabatlandyryş agenti, montajyň rejissöri, guramaçy rejissöryň kömekçisi, maglumatlar ulgan boýunça iş ýörediji, teleradio teknigi we kommunikasiýalar işi, bugalterçilik işi, fotosuratçylyk işi. Okuwlar tölegli bolup, olaryň möhleti 1,5 ýyl. Başlangyç hüner okuw mektebine Türkmenistanyň umumy orta bilimleri aýatlary giriş synaklarynyň netijesi boýunça kabul edilýär. Okuwlary dolu tamamlanyşylary döwlet nusgasyna başlangyç hüner bilimi hakyna diplom berilýär.